Endine ýalkynly salan sizin dikkatinizi bir näçe habarlar ýetirjek. Bizim gepleşigimize hormatly ýaşulymyz Hanamov geldi we gönü soraglara geçäli. Mundan öň bir näçe hepdelap eýam bir näçe ýerlerden çykyşlar boldy, zatlar boldy. Indi şu çykyşlar hakda näme diýip biljeksiňiz? Hakykatmy we hakykat dälmi? Nähil baha berip bildersiňiz bu çykyşlar hakda? Hemmenize selamun aleykümler, görýänler, dinleýänler, vatandaşlar. Hemmeniz canınız sağ olsun. Biz dinleýänleriniz üçin taňry alkat. Ben esasy ýanky Kakamradyň çykyşyny käbir aýdandatlaryna şoň ýalanlaryny aytmak üçin şuň ýürüýte şu çykyşda şoňa taýynyp gördüm. Esasy o ýanky insan haklaryny goraýan gurumlaryň isinden düşdi. Näme üçindir şolar işsat edenok, şolary ortadan ýok etmeli, şuňaly gurrunlar bilen bir hakykaty bilmeýän adamyň gurruny ýaly boldy. Ondan şoň içinde esasy ýanky Berdimuhammedow saýlananyna ses berdiler diýe. Şu insan haklary goraýanlar, olaň içinde bizim agzap çykdy, ýaşullar diýip, şaýka leýka diýip, şolar ýaly sözler bilen bu ýaşullar bir tiýilmagan bardyr türkmençilikde bolýan, onda türkmençiligim ýok. Ondan ýanky ses bermek barada. Şu diýmek Niýazow ýoğlundan soň Berdimuhammedow öz kandidaturasyny çykaranyna şoňa alternatiwa bolup men hem Hudaýberdi Oradow ikimiz birlikde herekete geçdik. Ezdil şo Niýazow ýoğlundan soň 2 günlükden soň biz Kiýewe bardyk. Kiýewdäki ýoldaşlarymyz bize kömek etdiler. Şo ýerde bizim hakykatdanam Berdimuhammedowa alternatiwa boljağymyzy aýtdyk. Onu bir topar televizor kanalları görkezdi. Ödem opozisiýa tarapdan Hudaýberdi Oradowy teklip etdik. Opozisiýaň adyndan ha şo kandidaturamyzy. Ine şonu bilmeýän adam ya bilýän bolsa onu Berdimuhammedowa ses berýämis. Kandidaturany opozisiýaň tarapyndan çykarýar, hem Berdimuhammedow ses berýär. O gawat gelmeýän zat. Ola bir. İkinji saýlananna ýene-de biz şonuna ses berýän bolsak. Ýöne şo ikinji saýlanmazdan öň Berdimuhammedow bir çykyşyna opozisiýa saýlawlara gatnaşybiler hem öz kandidaturalarını çykarybilerler diýip aýtdy. Biz şoňla peýdalanyp hakykatdan resmi hat ýazyp Belçikanyň goşary ýaletdik, biz gatnaşmany taýyn ýöne käbir zatlary ýanky Türkmenistan tarapyndan düzeltmesi gerek diýip. Näme üçin diýdiňiz? Meselen menen Radfam ikimizem ýanky 2000-nji ýylyň wakalary bilen hemmeňizde bir belli waka. Şo sebäpli Niýazowyň janyna kastetdiler diýip ömürlük bize Türkmen satdylar. Biz diýdik, özüňe gelýän biz barsak şol sizin karary ordan aýrylmasa diýmek bir gelemizden soň bizi arkaýyn alyp basaýmaly. Şoň üçin birinciden onu amnistiýe etmeli. İkinciden biz halkara gurumlar bilen bile barjak, bize bir garantiýa bolar ýaly. Ýöne
Şonu ilçhana getirdik. İlçhananın üstünden beylak aşağıda getirir yani. İlçhana bilen yer men ödüm telefon edip kuruluştum. Olur biz yani çaklıktan havarımız yok. Yani biz yönet havar verer sizler yöneten gunguklu. Ne ilçhana taraftan, ne Berdi Muhammed'in vekillerinden, ne Dışarı İşler Ministerliğinden ediliyene bu durumlar olmadık yani var. Yine biz şuraya hareketten sonra nehili biz Berdi Muhammed vasiyet veriyormuş. Çoğun için ne bunlar yani yalan söylemek hiç kime de yakışmaz. Onun ben açacak olanım. 26 yıllar diye pravazashitnikler hiç adı. Birinciden 26 yıl bunun pravazashitniğim yok yurttaşın. Birinci yurttaşını dörüdülen insan hakları koruyan kurumu o yankı Helsinki fon yankı tecrübelinin fondu nemeti kuruması o 2003 yılda dörüdüldü. Onun Harit Tofatul'un fondu insan hakları koruyan kurumu o 2005 yılın başına dörüdüldü. Rusya metinki ondan geç. On nereden 26 yıllık oluyor. Ne de bir yeni bir yalanı. Ondan başka da bir adam hakikaten ödüm oldum diye volontör oldum. Nahili grant verileni bilen, nahili edileni bilen bir yalan. Birincide ne için yalan? Grant diyen zat yönün sen tukbatulun ya sen tezul ya sen Ruslan Meatif diso yürütür programı etiye programı. Şu programı hakikaten gavat geliyen olsa, şunun bir interes var olsa, yine şunu bolya diyorlar. Yani çünkü programda hem edilecek zatları hem adım geçenli diyen yali gelip çıkıyor. Onun verilen grantı isen isteyen yerine ulanı bilen yok. Şu dine yazan zatlarına, dine şonu ulanı bilen. Ödüm atçot versinler diyen. Atçot diyen zat sen görkünden önce değil. O grant veriyen kurumu her kvartıllı hani eden işlen deyip atçotun alıyor. Şol atçotun veriliyor. Şu programman oyuncu gelip başka yerleri ulunan olsan verilen pulu. Onu seni gelecekte uçuruyorlar. Grantam yok. Bu programman anlamıyor. Şunun için atçot versinler diyenim yeni de yanlış. Atçot veriliyor. Ben öldüm. Yankı insan hakları koruyan kuruma girmeyenim olsam onlar bilen kontakta işleşiklerin hemmesi bilenem. Şunun için bilen olan umumi alt barayan işlerin. Şunun için atçot versinler halkın önüne deyip birinciden sen halk gel. Sen önünde hiç kimim atçot vermez. Onu da halkara kurum olur. Human Rights Watch olsun, Amnesty International olsun, Freedom House olsun, bunlar vermiyor sana atçotunu. Onlar şu grant veriyen olsalar, şuradan atçotunu alıyor, özleri analiz edip, özleri getirmeli yerine getiriyor. Şunun için bir tapır halkara kurum olur, yankı OON yali, Europarlament, Eurosayud yali, OBS yali. Öz etken hareketlerine şu atçotları ulunyalar. Yine şu yerde de mesela Türkmenistan'a şunu baka veriliyor. Hem taraflayın, dine insan hakları arada deden, hem taraflayın. Metbuat olsun, saylığı olsun, din meselesi olsun, hem meseleler seyrediliyor. Yine şu arada da esası yankı şu kurumlar, insan hakları koruyan kurumlar, yankı nemen geçen kurumları. Şolun verilen informasyonu boyunca
Şoň informasiýasy ulanylýar. Şolaň informasiýasy boýunça Türkmenistana baka berilýär. Ine olan etýän işi, işsat edin okdiýan. Şoň üçin bilmeýän bu zatlary ýalan sözlemeliler. Dogry bir topar adamlaryň bu zatlardan habary ýok. Şoň üçin seň kepingde ananýanam az däl. Näme üçin niýeňiz siz diýje günni diýen ýaly günne gunaşy çıkış edip ýörsiňiz, ýarym saatdan bir saat içenni. Dogry, tema tapmak belki-de kyndyr. Şoň üçin ýalan söz bilen çıkışyňyz bolur ýa-ni. Beýdip agry gazanmarsyň. Men aýtjak bolýanym. Bu ýalan sözler bilen, taş töwreňi garalama bilen, sen esasy ýa-ni öz opozisiýa hereketini diýetem. Neme awreni düşürýär. Bunun awreni düşürýär. Öz awreni özüň günäkär. Şoň üçin birinciden gepleýän zadyň ilki bir bilip geplemeli. Inni sen neme diýän? Bu guramalar hiç sadece nok, bular ilki ýaşlara ýol beren oklar. Bular kim? Bulan eline güýç ýok, onýaly güýç. Ýol berber ýaly ýa bermez ýaly. Kim şular ýaly insan haklary goraýan guram açak bolsa, ýolu var, ýoluny bilýär, hemme kişi bilmeýän bolsalar onu aýdywam eller. Ýöne şo enkaýdyşmy ýaly bir programma düzmeli, şo programmany iwermeli, şonu kabul bilse onu ýa täjewül ýa tuhfatul ýa bolmasa natif olaryň ýoluna bewet goýulmaýar. Şoň üçin buny hem ýalan. Ular ortadan aýrylmaly bolýa, olar aýrylsyn. Eýleki sen aýtşyň ýaly şaýka-leýkeler aýrylsyn. Onuň diňe näme dewete bolup galsyn. Bir tarapdan kim siz bile bolsa, onu olar barada hemme zat güläle bolýar. Başga ýoly bilen barýan bolsa, size goşulmadyk bolsa, olary diýmek garalamaly, hapalamaly, agyňyz çykmaly olan adyna. Kim size bular ýaly näme sözleri ulanmana, niştojstvo, politiskim patenti, kim sana ruhsat berýär bular ýaly zat diýmän. Agyňdan pok çykýar. Beýle-de bir gorwolsuzlyk bolmaýar. Şoň üçin hakykatdan hemme kişini garalap ýörsiň. Berdimuhammedow sana bir orden bermeli. O ýürüýte gullugam saklamaly. Şoň üçin Berdimuhammedow öz ýürüýte gulluklaryny ýapmaly. Kakymradyň özüm ýeterlik. Şu özüm ýowatjak da töwreğine hemme kişi. Şoň üçin Kakymrad, sen özüň diýen, raporwayny zaroýum. Bir sözüň bilen näşe diýen, eýleki eliň bilen bıçagy arka bir sözüňde tapla ahyry. Hakykat porwayny diýeni gömdüm. Onu men öňüm aýdypdym, ýene-de bir ýa gaýtalyjak. Men şu siýasatyň içinde, opozisiýanyň içinde. Ne şu ýylyň başynda fevral aýda 19 ýyl boldy. Şu 19 ýylyň içinde hemmeşe baştan başlap şu birleşeli hareket etdik. Yani duştuk. Abdala Fakhiram vardı o döwürde, yakın yer ýagty bolsa. Oradym bizim ýanky partiyamyzdan birleşip bir gedägimde. Kän gedäk birleşik bolmady. Bolmady ýöne ulalaşyp şonu da bir-birimizi onu aralap bir ýere sokmaly. Her kim öz ýolu bilen gitsin, ýöne umumy käbir zatlarda bileşip hareket edilýär, şeýdip ulalaşyp işleşip ýördik. Ne şoň üçin şu mahal birleşip bolmaýar. Şoň üçin biz bile gelýän, bile gelsin. Hemmemiz ýöne şu rejime garşy hereket etsek, ha şonu peýdaly bol. Bir-birimizi garalap ýörmeli aklyn beýdi. Onuň hakykatdanam halkyň özü içine ayağa kalmasa, daşından sen birleşme, garalama,
hiç bir yağdayı için yurtta ütüyor. Yönü bar hareketimizi şol halka kaldırmak doğrudanım. Sizin yankı çakırlıklarınız käbir adamlar täsir etdi. Basılman, urulman, yok edilmeyen, horluk çekmeyen açık yol yoktur. O bolur. Basılan oğlanlarım olur. Yöne sen yankı açısını diyali hem kişini yankı insan hakları koruyan buram alıp çıkıp olarım Huday değil ahirin. Onlar o yetirmeli yerine olar hem işe yetiriyerler. Yöne kıynansam şular yalı ulu kurum olur. O on yalı, o basiye yalı, yıvra sayıyor yalı. Şunun sözü da yürümese bunun sözü nehil yürür. Şunun için olar hiç sat eden yok deyip bir karılap bedip oları yere sokacak olup oturma. Yönen hakikattanım her kim öz yoluyla rejime karşı hareket etsin. İlhamen aysak bilen. Öyle sağ olun. Yaşlı Tanrı yalqasın sağ olsun. Türkçe var ya seni öğretiyor. Şimdi siz Türkmenistan'da devleti temsil ettiniz. Ben size ait öğreteyim. Devleti temsil ettiniz değil mi? Arkadaşımız orada. Devlet. Bir şekilde burayı terk etti. Bakın hiç hukuki olarak bunun kaçak bir şey olarak mesleği tamam. Hukuki olarak itirazlarınızı yaparsınız. Ne çünkü biz yapmalı. Sen bana İtirazlarınızı yaparsınız. ben yapmayayım onu. Hayır. Ben türlüğümü aldı zaten. Hayır. Benim pasaportum Sparta demek. Süleyman Demirel'in seçtiği. Burada pasaportunuz var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bana verdiği vizalar ve Tamam, sonra ben bunu rica ederim. Sen bilmeni rica ettim. Buraya göster. Tamam.